hiç kim bilen men aytjak bolýanym kimdigini. Şol hüjremizde bir gaty agyr müşkili wadi, bir adam süýnüp ağlap ýatydy. Müşkiliniň agyrlygyndan. Biz otis ol süýnüp ağlap ýaty. Eýam Hudaýym şahitdir. Uşu ağlap gıyğırıp aytdy, "Ege men müşkilim açylsa, men ştadan çykjak däl, ýani hemişe gezjek, gowlaň için ne boljak? Men arasda gezjek, hyzmat etip gezjek" diýdi da. Bu Allah Azze ve Celle şoň müşkilini aňsan etdi. Şu öýläçeli. Şondan mer bir gedikde görünenek iki ýyl üstünden geçip barýar. İnsan nem dip namartlyk etmek. İnsan Allah'ını utduğu mukambe. Süýnüp ağlap duýdy, zydamamy. Eger Allah men müşkilim aňsa desse men şadan çykjak däl ölüýünçän diýen adam müşkil aňsat boldy we haýyr doga edildi, turup gitdi. Eýem şaýetdir 2 ýyl geçip barýar, bir gelenak da. İnsan näme diýip beýle namartlyk etmeli Hudaýyň huzurunda? İnsan näme diýip namartlyk etmeli Allah'ın huzurunda? İnsan näme diýip namartlyk etmeli Allah'ın huzurunda? On gelmeýänligi, onu aňýas nädik gelmeýänligini. Hamany utanjaňmyşdyk, inni utanýa haya etdi. Yo ol bir hayalykdan gelene. On şeytan oýnap oty. Sen utan, sen barma beýlek diýe. Allah'ın gastyna barma diýe. Sen näjere barjak diye o müşkülün bada ağlap süýnüp batydın diye. Sen utan barmaga diye. Ola bir haya bolup gelmeli. Hayatı bolsa gelmelki men mun size aýdýan ders alar ýa. Ol bir haya bolup gelmeli. Yüzünün suwuny wurdypdy. Yüzünün azyjyk suw bolsa gelmeli. Inni gelmeli, ağlap gelmeli. Hudaýa men günälerimi meni maaf et, meni bagşla diýmeli. Şon Hudaýyň huzuruna barjak ahim. Bugün ölmese erti öljek. Allah'ın gasyna eltiljek, hiç çaresiz. İlyas Peygamberin kavmi, şunu yazıp dokam yadıma salla Allah Teala ki ceme size aydeyinip, hatta şefsi koydum. İlyas Peygamberin iyidinine getirli bir de dua etip ahir tapıttırlar. Ey Allah'ın dostu bir horluktan çıkayılın deyiptirdi. İlyas Peygamber aydıptır, görün deyiptir, horluk çektiniz deyiptir. İman getirin deyiptir. Allah'a ve Allah'ın Peygamberini tasdik edin deyiptir. Bolya deyiptirler, iman getiriptirler, dua ediptir. Allah Azze ve Celle rahmetler döküptir, qowluklar oluptir. Bir eme zaman geçiptir, önkü kafirliğine uğrulup barttırlar. Ay bacırlar tesadüfi de bolya da näme diýipdirler. İttifaqi da diýipdirler, bolyan da hatta diýipdirler. Thumma adu ila kufrihim. Qayta uğrulup önkü oba otdur. Adam berdi, näjere ol ýaşyla diýdi. Yo bolyan da yan qaydan adam ýa-Allah. Ol oba olup şeýlemişdirler. Öz ýanyny özü dogurlaýardy. Oham Hazreti İlyas dua ediptir, Hudaýa men şileň arasyndan men dindar diýipdir. Asl Hazreti İlyas'ın gurrüňiniň ihtilafy ulamalarynyn şundan meýle. Bir tohur ulamalar aýtdy, Allah Azze ve Celal Hazreti İlyas'y şu obadan çykardy. Bir tohurlar aýtdy, şu obadan uçup gitdi asmana gaşy. Diri we dirgädiginiň gurrüňi şadan başlaýar. Yani Hudaý Taala şu obadan bular dindirdir Hazreti İlyas'y. Kaysa obadan kadrini bilmedik. Obadan qowp. Soňram haýyr dogasyny alyp, oba meslige düşüp bolçuluk bolanda ýene de oň bilen dikleşip, ay namaz boljakmy, ay aýyrdan şu zatlaň diýip Bismillah zady eşek, günah işleri etjek, o Allah'ın huzuruna girecek däl, namaz okuyjak däl. Ol kon günahlar belli. Halkyň hakyny emeller. وتسلط على الملك وقومه عدو فظفر بهم وقتل الملك وزوجته بذلك البستان وألقاهما فيه حتى بليت لحومهما. سبحان الله. Ol qawmyň başynda
başga bir düşman menen jeň meýdany, savaş meýdany girmeli bolupdyrlar. Olar tarapy öwre güýçlümişdir. Ilyas peýgamberiň kowmuny qyrana berip, padişany oýan padişaň denanasyny şu bostanyň içinde tutup, öldürüp gömmeni bostanyň içine oklap gaýtypdyrlar. Ýöne etsinki şu ýeriň ýüzünde bostanyň içinde düşürip galypdyr. Ve mahşer meydanında da turacaklar da. Ve hemmemiz de mahşerde turacak. Elhamdülillah ona imanımız kamil. Adamın pali, adamın niyeti, dinlen, adamın pali, adamın niyeti, içinden aylayan fikri salim olmak gerektir. Hakkı bercay etsen her bir reveşte, hayrını baş edip şerrini sinder diye Allah'ın dostu mahtun uluşan aydiyer. Hakkı bercay etsen her bir reveşte, hayrını baş edip şerrini sinder diye. Eğer hakkı bitirecek, Allah'ın buyruğunu bitirecek, Hudaýyň radyçylygyny tapjak diýip pälini, niyetini alsaň, mydam hayrın baş olup, mydam günäliň ýuwulyp durar diýipdir. Hayrını baş edip, şerrini sinder. Sinder diýdi şeriň döwer, şeriňi aýrar, günäňi aýrar diýdi. Pälin bir wagtda bir kysgaça görüň aýdyn. Bir wagt bir padşa bir owa bar ýamışdyk. Ýani bir ýaňadan geçip bar ýamışdyk. Ýa-da bir ýaňa düşüpdir da. Ohum yankıyal bir bağın kulvesine konuptırlı, düşüptırlı. Ohum üyesi bağından, narından, enarından bişen narlardan yığık getirdidir. Bir vezir, vekil, bir nese yannakiler bundan gönün iyiptirli. Öyle takamlamıştır. Padişah yüreğini arttırır. Bir bağ yürü meyvesi, kovaymın deyiptir. Yüreğini alttır, bunu men alayın, bununla durmasın deyiptir. Bir bağı bundan alayın, bununla durmasın deyiptir. Ohum yönü doymandırlı hadir enardan, bağın meyvesinden. Getir oğul yine deyiptir yankı padişah. Yine getiriptir, nar kakıptırla, narın içi çüyrüktür. O bir nar kakıptır, ağzı çıkıptır. Nemin bağını ütköttün mü deyiptir padişah. Bağını yesay deyiptir. Sultan deyiptir, bağ önkü deyiptir, sen niyetin harap bollu deyiptir. Önkü niyetin yok olmalı sen deyiptir. Olur kölgelenme niyet bilen yellin deyiptir. Sultan niyetin harap bollu sen deyiptir. Nemin ollu deyiptir. Adam de olsa, hiley de olsa, himsaya da olsa, obagara da olsa, karment de olsa, karger de olsa, işinni ve gidip bürüşünni adamın peyal salim bolmak gerektir. İçin salim, nıgmat baka kadrını bilmek, şimdi nıgmat baka kadrını bilmek ne oluyor şimdi? Nıgmat baka kadrını bilmek deydiği, şondan istifade edip elhamdülillah demek, mesirgemesizlik, başka kişini horlap kiçiltmesizlik, nıgmatın içinde bulunsın, başka birini zulmetcek bulmasızlık, başka birinin aybını açmasızlık, mesliği götürüp gezmek. Buna diyelim nıgmatın kadrini bilmek, Araplarımın adına şükür diyelim. Emmen nıgmat baka, peyal harap olsa ve bir şerigim, iki ol tukana çıtırlı bir şerigim. İnnemin acab yol, men bu ikisi bilece pullun paraya, men bir zat edip, bunu uttayın ve bir kenara savulsun. Bu peyal harap oldu ki, bereket kit yara anla. Ya dede dünyadan yetiyor, mal bölüşmeli. İçinde doğunun miri, içinde doğunun miri, ya erkek ya denana. Men bir yol gelin, onu kenara savup, özüm alayın deyip, bir pikri ütküdü verse, peyal harap oldu, bereket ayrıya.
Pel harap bollu bereke daýryya. Şayet maly köfeltin. Oň malynyň köfeleligi eýni bir adam bolar, özi hordur. Ýöne dert bolansyň çişipdir, şo zürüp ýöne çişdir. Gany ýokdur. Eti ýokdur. Yalandan çişdir. Oň malynyň käligi ýöne çişdir. Oň bereketi ýokdur. Şuna mal känipdir, daşyndan alanan. İlyas peýgamberin kowmy elin cihan insaniyete derstir. Allah Azze Celal Hazreti İlyas peygamberin oğlunun kavlını tarihte diye 2-3 yıl ot ip kafırgaları görünüp kafırgalarının damarları görünüp gelirdi diye binni peygamber olup zahmet çekip horluk çıkıp geçiptir. Hudaý Taala İlyas peygamberin nur bereketlerinden bizim üstümüze yağdırsın inşallah.